Salam. Bu videoda ekonomikanın iksan şakamçası barada göründüşü ederiz. Ve bu video şu komentariyan cevabı hükmünde yasadım ve sonra gençliğin birazcık bir göründüşü açasım geliyor. Misal için biz geçen videoda ekonomika näme deyip geçtik ve bu videoda ekonomikanın iksan şakamçasını olan tapawudyny aydyp berjek. Birinciden ekonomika iki bölüge bölünýär diýdik. Mikroekonomika ve makroekonomika. Indi mikro diýmek näme? Mikro diýmek kiçi ýa-da ownuk bölük diýmek. Makroekonomika öz gezeginde uly ýa-da uly gowrumly diýmek manysy bar grek sözünden ve indi mikroekonomika bolsa şol yurdun içindeki kiçi bölükleri, yani adamları, kampanyaları ayratyn öwrenmek diýmek. Olaryň nämesini öwrenip bolýar diýen soraga şeýle jogap berip bilersiz. Misal üçin bir belli bir haridyň bahasy galdy diýeli. 100 manatdan 200 manada ve şol adamlara ve adamlaryň aýlyklaryna nähili täsiri var, kampanyalara nähili täsiri var ýa-da aýlyklar galdy diýeli adamlarda. Onda bazara nähili tapawudy bar, täsiri var we şolar ýaly bölük ownuk zatlary öwrenýär. Misal üçin adamlary, karhanalary şolara bolýan ykdysady, ekonomik taýdan bolýan her türlü effektleri öwrenýär. Indi makroekonomika. Makroekonomika ýa-ni aýdyp geçendim ýaly uly gowrumly zatlary öwrenýär. Misal üçin yurdun bütünlei gowrumyny alyp okaýar, öwrenýär we oňa nämeler girip bilýär. Inflasiýa diýdik. Inflasiýanyň täsiri adamlaryň aýlyklaryna, belki ekonomikan ve yurdun täsirlerini öwrenýär. Ýagny inflasiýa galdy, yurdun jemi içerki önümüne nähili tapawut berýär we nähili täsir edýär. Inflasiýadan başga da yurdun ekonomikasynyň bütünlei yurdun ösmegine nähili täsir edýär we global derejede nähili ýeri bar. Şo taraplaryny öwrenýär. Indi bolsa şol aýdyp geçen zatlarymy gysgaça ýene bir gezek gaýtalap berjek. Ekonomika iki bölüge bölünýär diýdik. Mikroekonomika ve makroekonomika. Mikroekonomika kiçi aýry-aýry bölüklerin adamlara, ýagny karhanalary öwrenýän teoriýa we makroekonomika yurdun bütünlei ekonomikasyny öwrenýän teoriýa. Eğer başka da sorularınız var olsa onu komentariyada sorularınızı garaşyan ve podpisasiya edip kanalımı ösmeyene birazcık yardım edip bilirsiniz.